Fin TV kanalyna iň soňky video 3 ay öňe çykypdyr. Men videolarymyň çykanyna bolsa 6 ay bolup durýar. 6 aylap men Fin TV kanalyna hiç ýyl video çykarmandyr. Muň sebäbi näme? Käbir adamlar, käbir tomoşaçylarymyz, muşdaklarymyz bize ýazdylar Instagramda. Fin TV öz işini goýup bolsun etdim. Näme üçin Fin TV video çykaranok diýip, muň käbir sebäpler boldy. Häzir şo sebäplerden käbirlerini men size aýdyp bermekçi. Hormatly muşdaşlar, birinji sebäbi men özüm Amerika göçüp geldim, yani başka yurda göçüp geldim. Täze ýere göçüp gelende elbette täzeden öý gurmak, täzeden durmuşyň, täzeden norlan gurmak köp wagt alýan sebäpli. Iň ol sebäbi maşgalam bilen Amerika göçüp gelendiğim sebäpli käbir zatlaryň oturmady üçin wagt gerek boldy diýin. İkinji sebäbi kiçirek bir operasiýa boldum. Operasiýa diýende gorkul zat däl. Kiçirek bir operasiýa boldum, ýani saç ektirdim. Saç ektirme döwründe elbette yaralan gowlaşýança, saç täzeden çykýança köp wagt gerek boldy. 5-6 aýal wagt gerek boldy. İkinji iň esas sebäpleriniň biri hem şo boldy. Bu arada aýratyn bir video düşürmekçi saç ektirmek bilen baglanşykly, saç haçan ektirmeli, näwat ektirmeli, ektirmelimi diýen soralara jogap bermekçi we tejribem siz bilen etip bolsa geljekdäki videolaryň birine paýlaşmakçy. Bu arada eger sizde soraw bar bolsa arkaň soralaryňyzy bize sorap bilersiňiz. Üçüncü sebäbi, ýani iň esas sebäpleriniň biri bu ýerde ýani Amerika gelengizde bärde durmuş düýünden başgaçarak, ýani wagt diýilen zat bu ýerde gaty gymmatly zat. Hatda New York'un bir meşhur sözi var. Wagt puldur, time is money diýerler. Şoň üçin hem bu videoları düşürmek üçin köp wagt gerek boldy. Esasen Fin TV kanalynaky videolaryň hiline düşürmek üçin, öňkü hilini saklamak üçin, hatda hafgowy hillerde videoları düşürmek üçin köp wagt gerek bolýar. Käbir durmuşymda käbir zatlar ýerlerine goýup şo wagty aýyrmak üçin diýişim ýalyk ýene-de garaşmaly boldy 5-6 aýaly. Onu Fin TV kanaly mundan soň işçiň we netip bolsa wagt tapdygymyzdan biz Fin TV kanalyna gyzyklyja siziň hem ünsüňizi çekäjek gyzyklyja videolary düşürmäge dowam eder. Ona näme? Ýakyn wagtda täzeje gyzyklyja video bilen duşýança häzirlikçe hoş sag bolun.